Assalamu alaikum hormatly alimlar. Garaşlar. Bagly tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal welaýatyna urulan täze iň döwrewab Senaga toplumynyň TV gazdan benzin öndürýän zawodyň işi bilen tanışdy. Şeýle-de Dikuçordan bir näçe iri deskalaryň guruluş işleriniň barşyny synlady. Irbilen hormatly prezidentime Dikuçorda Ahal welaýatyna urulan TV gazdan benzin öndürýän zawodyň çäklerine geldi. Ma'lum bolşýaly bir möhüm maýy goýum taslamasy Mehriban arkadağımızın başına başlayan Türkmenistan'ın energetik strategiýasyny üstünlükli durumşa geçirmegiň ýolundaky nobatdaky edimdir. Şol strategiýanyň esasy gury gazy we nefti gazyp almagyň mukdaryny artdyrmak, Türkmen energiýa terişlerini eksport etmegiň köpügli ulgamly kemale getirmek bilen bir hatarda ýalňyz energetika toplumyny düýpli döwre baplaşdyrmakdan hem-de diversifikasiýa bilen ösdürmekden ibaratdyr. Şunda hormatly prezidentimiz Ulewadrot çyg malyny gaýtadan işlemegi we ýokary hilli bäsejige okuyply halkara ölçeglerini kybap gelýän hem-de içerki we daşarky bazarlarda istek bildirilýän öňümleri çykarmagy ýürütülýän iň kämil tehnologiýaly öňümleriň öndürilmegine ýokary derejede ähmiýet berýär. Ahal welaýatyna TV gazdan benzin öndürýän zawodyň direktori hormatly prezidentimiz iň kämil döwrewap enjamlaryny üpsünedilen kuwatly zawody gurdurup bereni üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Direktor bu ýerde işleriň tarap laýyk ýola goýulanyny, tehnologik işleriň ýerigderli alınıp barýanyny, ähli mümkinçiliklerden netijeli peýda alınıp, ýokary hilli benziniň önümçigini bir sykla artdyrmak boýunça ýerul işleriň durumşa geçirilýänligi barada hatabat berdi. Netijede bu kärhana dünýäde şunyň ýaly kärhanalaryň ilkinjisidir. Bu ýerde TV gazdan awtologlar üçin ýetlenilen iň arasy sintetik benzin öndürilýär. Öndürilýän önümler iň ýokary ekologiýa talaplaryna we hil ölçeglerine dol kybap gelýär. TV gazdan gollary boýunça dünýäde öňdäki orunlary eýleýän ýurdumyz Ýewropanyň we Aziýanyň energetika bazarlaryna hassa ýakynlaşmak maksadyny ýerderli öňe sürýär. Bu ýolganda döwletara töwde aqsady gatnaşyklaryny işçileşdirmek hem-de daş gurşawy goramak babatynaky ähli meseleler çözmek nukdaý nazaryndan ekologiýa taýdan arasy energiýany ulanmaga geçmek ýaly möhüm ähmiýete eýe bolan iri taslamalar üstünlükli durumşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiz zawodyň dolanyş merkezine geldi. Bu ýerde hünärmen döwlet başlanymyda toplumyň önümçük işiniň gurulşy hem-de taýýar önümiň emele getirilşi barada hatabat berdi. Çäklerini kümüşdäki metal gurnamalaryň hem-de dürli görnüşdäki we ölçegdäki modullaryň texnogen toplumy peýda bolan täze zawod öz keşfi bilen iň häzirki zaman epet uly almytenki barlykhanany ýatladýar. Gazy suwuk ýanyjy öwürmek işi tehnologik gurnamalaryň ilkinji nobatda TV gazy düýpli arasalamak, gazy we metanoli sintezlemek boýunça şeýlekem benzin almak we arasalamak boýunça gurnamalaryň uly halkalarynyň gurulmagyny talap etdi. Bu ýerde ýokary basyşyň netijesinde gazyň suwuk ulewadorody öwrülmegi amal aşyrýar. Hemme işler awtomatlaşdyrylanlar we merkezden dolandyrylýar. Hormatly prezidentimiz bu ýerde döredilen zähmet şertler bilen gyzyklandy. Hünärmen işlemek üçin ähli şertleriň döredilenini aýdyp, munyň üçin Mehriban arkadağymyza tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýene-de bir hünärmen bilen söhbetleşip boldy. Hünärmen ilki bilen gazyň kükürtli wodoroddan arasaran ýanyny barada gurrun berdi. Reaktorlaryň içinde ýerleşen katalizatorlaryň kömegi bilen kükürdüň organik birleşmeleri kükürtli wodorody urlýar. Soňra gazdyrjy peşde gazyň gyzgynlyk derejesi ýokarlandyryp, kükürtden arasalanan gaz öz düzümindäki ulewadorod birleşmeleri monoksid uglerodu, dioksid uglerodu, wodorodu we metanyň garynlaryna urlýar. Tehnologik gazy kislorod bilen reaksiýa gerip, ýanmak we ulewadorodlaryň belli bir böleginiň dargadylmagy amal aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz hünärmeniň iş durmuş şertlerine gyzyklandy. Onuň haýsy ýokary okuw mektebini tamamlanyny, nirede tezrebelik geçenligini sorady. Hünärmen Mehriban arkadağymyň sowallaryna jogap berip, işlemege hemme mümkinçilikleriň we şertleriň döredilenini aýtdy we munyň üçin arkadaq prezidentimize tüýsürekden hoşalyk sözlerini beýan etdi. Soňra hormatly prezidentimiz zawodda alınıp bolýan işler bilen tanışygan dowam edip, dolanyş merkeziniň ýene-de bir hünärmeniň alyp barýan işi bilen gyzyklandy. Hünärmen arasalanan gazyň sinteziniň basyşynyň kuwatly gaz gysyjy enjamlaryň kömegi arkaly ýokarlandyrylyp, ýerigder ýerleşen 4 sany metanol reaktoryna iýerilýänini aýtdy. Soňra bolsa katalizatorlaryň kömegi bilen gazyň sinteziniň düzümindäki wodorod, monoksid, dioksid uglerodlar ýolary täsirleşip metanoly öwrülýär.
emele gelen metanol ergini göwrümi 7600 kubmetre çelekde saklanılýar. Katalizatorlaryň kömegi bilen ýokary gyzgynlykdaky sintez metanoly, sintez benzinini urlýar. Soňra gadyraşmadyk sintez benzininiň ýyllyk çarşy enzamlarda gyzgynlyk derejesi pede düşürilýär. Bu ýerde benzinin düzümindäki yeňil gadlar hemde kondensat suwlary bölünip aýrylýar we çiğ benzin alınýar. Hünärmen ýokary dünýä ýylyny laýyklykda gurulan zawodda işlemäge döredilen ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk sözlerini beýan etdi. Soňra ýaş hünärmenleriň ýene debiri benzinin hilini ýokarlandyrmak disgasyna birinji tapgyrda çiğ benzinin düzüminden metan we etan gazlarynyň bölünip aýrylýanyny, ikinji tapgyrda benzin ergininiň suwuklandyrylan gazy benzinin bölji enjama gönükdirilýänyni aýtdy. Üçüncü tapgyrda benzin ýürüýte bölji enjama aktarylýar, hemde yeňil benzine we düzümine durol bolan agyr benzine bölünýär. Bölünen yeňil benzin ambarlara uradylýar. Dördüncü tapgyrda agyr benzin, 2 tane benzinin hilini ýokarlandyrýan enjamlar aktarylýar we düzümindäki durol derejesi peteldirýär. Netijede agyr benzin 230 kubmetre bolan 2 tane çelege goýberilýär. Jemi 4 tane çelekdäki yeňil we agyr benzin ýangyjy geçirjilerden aktarylanyna akym boýunça garylyp, haritlik benzin emele gelýär. Hünärmen zawodda dehme çekmek üçin ähli beru şertleriň döredilendigini, kärhananyň dünýäniň iň kämil enjamlary bilen üpsünedilendigini aýdyp, munyň üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde Newtka toplamynyň ýol başlary we orduş okuw mekdepleriniň ýol başlary bilen iş maslahatyny geçirdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýalňyş energetika terişleriniň diňe halkymyzyň däl, eýsem bütün adamlaryň bähwidine gönükdirilýänini aýtdy. TV gady geçirjiler arkaly dünýä bazarlaryna iýermek bilen çäklenmän bu pudogy diversifikasiýa bilen ösdürmegi Türkmenistanyň energetika syýasatynyň möhüm orlarynyň biri hökümine kesgit edip diýip döwlet başçylarymyz bellädi. Ýurdumyz dünýäde TV gadyň gorlary boýunça öňdäki orunlara gelýär. Şoňa görä mawy ýangyjy gaýtadan işläp dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan gaz himiýa önümlerini öndürmäge uly ähmiýet berýär. Bu ýurda taslamalary ýergiderli amala aşyrýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bellençiyali ýurdumyzda şeýle taslamalary daşa ýurt maýy goýumlarynyň hasabyna durmuşa geçirmek babatda da zerur bolan fiýaty hukuk, mali ykdysady binýat döredildi. Gynlyda TV gady gaýtadan işläp polietilen we polipropilen öndürýän polimer zawody, Garabagazda karbamid dökünlerini öndürýän zawod guruldy. Şeýlekem uly meçherde TV gady gaýtadan işläp Eko 9-njy kysymly benzin öndürýän dünýäde ilkinji bolan şu zawod gurulup ulanmagy berildi. Bu iri taslamalar Türkmen enerji terişlerini diversifikasiýa bilen dünýä bazarlaryna çykarmakda üren möhüm taslamalardyr. Bu taslamalar Ýaponiýanyň, Koreýa Respublikasynyň, Ýewropa döwletleriniň dünýä belli kompaniýalary bilen ýakynyn hyzmatdaşlyk esasyna durmuşa geçirildi. Hormatly prezidentimiz şeýle taslamalar amala aşyrylanyna ilkinji nowatda ekologiýa taýdan arasy dünýä ölçeglerine dolu laýyk gelýän önümleri öndürmegiň gözüňde tutulýanlygyny, daş gurşawy aýagyny saklamak boýunça ýöňde goýulan wezipeleri berja etmäge uly ähmiýet berilýänini bellädi. Döwlet başçylarymyz tehnologik taýdan iň ýerli zaman enjamlary ornaşdyrylan ýurdumyzda TV gadan benzin öndürýän dünýäde ilkinji iri zawod gurulanyny aýtdy. Milli liderimiz bu zawody bökdünsiz işletmegiň hemde durandyrmagyň ýokary tehnologik bilimli hünärmenleri talep edýänini bellädi. Hormatly prezidentimiz bular barada aýtmak bilen ýurdumyzda gaýtadan işleýän senaga tösdürmek, gaz himiýa toplamlary gurmak, halkara derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleriň mundan meýlekde netijeli dowam etjekdigini, bu babatda döwlet maksatnamalarynyň kabul edilenini bellädi. Biz bu işleri halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we awadançylygynyň bähwidine amala aşyrýar. Bütün dünýäde parahatçylygy, durnukly ýetişi üpsün etmek maksatlaryna gönükdirýär diýip milli liderimiz aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz iri maýy goýum taslamalaryny durmuşa geçirmekde daşa ýurtlardan çekilen terişleri öz wagtyna gaýtarmagyň möhüm wezipe bolup durýanyny bellädi. İş maslahatynyň başçyna Ahallaky gadan benzin öndürýän zawodyň direktory Sapbayew toplumda ýola goýulan işleriň netijesinde meýilnama bilen işleriň alınıp barýanyny barada hadabat berdi. Dünýäde iň ösen tehnologik enjamlaryny enjamlaşdyran bir zawodda işleriň utgoşukly ýola goýumlary arkaly önümşik işleri bellilen taraplara laýykly ýerine ýetirilýär. Bellençiyali kärhanada bir gece günüňde 1800 tonna benzin öndürilýär. Ýokary hili we ekologik talaplaryna gybap gelýän bir önümler şertname esasyna Owganystana hemde Ýewropa döwletlerine berilýär. Şeýlekem bir ýerde zawodyň ikinji nowatda aksy gurmagyň üstüne işler alınıp barýar.
Şunun esasında yerine getirilen taslam işlerini, täze innovasiýalary, sanly ulgamy has netijeler ornaşdyryp, öýrümçük işlerini kämilleşdirmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ähli iri desgararda hyýaly ahallaky gadan benzin öndürýän zawodda da alınıp bolýan işleriň mundan meýlekde döwrewap derejede dowam etmeligini aýtdy. Öýnümleriň ýokary hil ölçeglerini hemişe gözüçük edilmeliler. Dünyada bir önümlere isteğin barka artyanını nazarda tutup, ekologi taýdan iň arasy benzinin daşa ýurtlarda yerlenýän bazarlarynyň girimli giňeltmek üstüne işlemege mühim ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçysyny bellädi. Bu wagtda degişi görkezmeler berdi. Soňra döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Amanow TV gaz çykarmak, gaýtadan işlemek, hende onuň dünýä bazarlaryna iwerleýän mukdaryny artdyrmak ornuny dörülýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, konsern tarapyndan alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Mawiýanyň çykarşynyň mukdaryny artdyrmak, guýlaryň önüm berilişini ýokarlandyrmak hemde ýöňdebaş tehnologiýalar we sanly gomy ulanmak arkaly täze guýlary öýleşdirmek boýunça toplumlaryň işler alınıp barlýar. Şeýlekem daşa ýurtly ygtybarly hyzmatdaşlar bilen galkynç gaz känini öýleşdirmek boýunça işleriň alınıp barlýany gaýdyrly. Hormat prezidentimiz TV gazy gaýtadan işlemek, onuň daşa ýurtlara iwerleýän mukdaryny köpertmek bilen baglanyşly meseleleriň oňun çözülmeginiň milli ykdysadyetimiziň kuwatlanmagy bilen bir hatarda TV hyzmatdaşlygynyň netijeli häýete eýe bolmagyny üpçün edýänini bellädi. Şoňa görä hormat prezidentimiz bu ýurda alınıp bolýan işleriň häzirki döwrüň gözen tejribesine we alymyň ýokary gadananlaryna hemde täzil tehnologiýalara esaslanmalygyny aýtdy. Bu wagtda birnäçe taşyklar berdi. Soňra Türkmen Hime döwlet konserniniň başlygy Niýazow hormat prezidentimiziň milli ykdysadyetimizi diversifikasiýa bilen ösdürmekde alyp barýan fiýadaty, hime pudogyny ösdürmekde edýän aradalar netijesinde ýurdumyzyň hime senagatynyň ýyl saýyn ösüp, täze iri döwrewap hime önemçiliklerini eýe bolýanyny bellädi. Ýurdumyzda ulewadorat serişlerini diňe bir çygymal hökümini eksport etmek bilen çäklenmän, olary gaýtadan işlemek netijesinde dünýä bazarlaryna ulisegden peýdalanýan birnäçe hime önemleri mendirilýär. Bu wagtda kabul edilen maksatnamalary laýyklykda diňe soňky ýyllarda durumşa geçirilen markarbamid, garabogoz karbamid, gyanlynyň polimer we ahallaky gazdan benzin öndürýän zawodlary ýaly ägir türlü taslamalar amala aşyryldy. Şonuň ýaly kabul edilen maksatnamalarda geljekde ýurdumyzda gaz mesenagatyny ösdürmek boýunça ýene-de birnäçe iri taslamalaryň durumşa geçirilmegi gözüňde tutulýar. Bir öýrümçilikleriň ählidim dünýä ýylyna laýyk gelýän innovasiýon tehnologiýalar ornaşdyrylan ekolog taýdan arasda öýrümçilikler hazaplanýar. Şeýlekem dünýäniň gösen nöwletlerini geljegiň ýalňyz hökümine strategiýasy işlenip taýýarlandan we giňden öwrenilýän wadorod öýrümçiligine ýola goýmak mümkinçilikler barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen Hime döwlet konserniniň öňünde mühim wezipeleriň durýanlygyna üns çekmek bilen ýurdumyzyň baý ulewadorat serişleriniň gaýtadan işlenşini mundan meýlekde dowam etmegiň bir urdugyny aýtdy. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda ýurdumyzyň durly kunjaklaryny üstünlikli hereket edýän gaýtadan işleýän iri kärhanlarda öndürilýän ýokary halkara ölçeglerini we hil kadalaryna hemde ekologi taraplaryna gybap gelýän amyak, karbamid, polietilen, polipropilen, benzin we beýleki öňümleri daşary ýurtlarda isteğin barka artmagy, pudoň işini hasy kämilleşdirmek wezipelerini goýýar. Şoňa görä bu urda alınıp bolýan işlere ýygderli üns bermegiň, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmagyň mümkindigini belläp, hormat prezidentimiz bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra Ýagşygelli Kakaýewadynaky Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň rektory Atamanow ýurdumyzda gaýtadan işleýän kuwatly öňümçiň giňermelýän döwrüne neft gaz pudogynyň döwrewap kärhanalaryna işlemek üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamaga alma esaslanan toplumlaryň işleriň amala aşyrylýany barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda ýokary okuw mektebiniň okuw meýilnamalaryny döwrewap ýagdaýa getirmek maksady bilen Gyanlydaky polimer zawodyna, Garabogoz karbamid zawodyna, ahallaky gazdan benzin öndürýän zawodda hemde garlyk kali dagmagdan toplamyna ulanýan enjamlaryň we täze tehnologiýalaryň esaslaryny öwrenmäge degişli dersler okuw meýilnamalaryna girdirip, okuw maksatnamalary täzeden edildi. Şeýlekem sintetik ýalňyzy öndürýän zawodda ulanýan tehnologiýalar bilen baglykda uniwersitetiň hime tehnologiýasy we ekologiýa fakultetine ýurdumyzyň neft gaz pudogy we hime senagaty hemde beýleki pudoklar üçin neft we gazy gaýtadan işlemegiň hime tehnologiýasy hünäri boýunça hünärmenler, hime tehnologiýasy taýýarlyk guruby boýunça ingliz dilini okuyan bakalavrlar hemde standartlaşdyrmak we sertifikatlaşdyrmak we daşgurşy goramak we tebigy baýlyklary tygyjytly peýdalanmak hünärleri boýunça taliplara bilim berilip başlandy. Mundan başga da talipler bilim alýan hünärlerine laýyklykda tejribe geçmek üçin ýurdumyzdaky iri gaýtadan işleýän toplumlara uradylýar.
Şonuň ýaly hem akallaqy gadan benzin öndürýän zawod işe girilenden bäri häzir çenni ýokary okuw mektebini tamamlan talipleriň bu iri toplumy işe ýolunanyň barada maglumatlar berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, universitetde duranlyjylary, meýdan hünärmenlerini, IT hünärmenleri taýýarlamakdan başga da ýokary derejeli mugallimleri, almy işgärleri we alymlyga dalaşgärleri şugullar boýunça taýýarlamagyň mümkindigini aýtdy. Döwlet başlarymyz neft-gaz puwdugy üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak, almy tejribe işlerini geçirmek boýunça häzirki zaman aragatynjy ulganylaryny ulanmak arkaly halkary universitetleri hemde beýleki awraýly bilim idaralary bilen ýödary hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmeligine ünsjekdi. Şeýlekem türkmen talipleri awraýly halkary bäsleşiklerine ýygyderli gatnaşmalylar. Olaryň taýýarlan almy işleri önümçige ornaşdyrylmalylar. Ýokary okuw mektebinde neft-gaz ulgamy üçin hünärmenler taýýarlamak boýunça halkara tejribesinden ugralanyp, okutmagyň häzirki zaman usullaryny we know-howlary tanylgamy ornaşdyrmak, milli hünärmenleri dünýäniň ösen tejribesine we standartlaryna laýyklykda okutmak, daşary ýurtlaryň ýokary derejeli hünärmenlerini bir işe çekmek ornuna zerur tagallarlar edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Türkmengaz Döwlet Kanseriniň Almy barlygy TV gaz institutynyň direktori Pir Niýazow hatabat bermek bilen institut tarapyndan ýerine ýetirilýän işleriň döwrewap tehnologiýa enjamlar we awzarlar arkaly almy satda öňümçük bilen utgoşukly alınıp barýanyny aýtdy. Şeýlekem häzirki wagtda galkynç gaz käniniň zawodlaryny TV haritlik gazyň hilini ýokarlandyrmak bilen baglanyşykly almy taýdan esaslandyrmak boýunça işler ýerine ýetirilýär. Institut tarapyndan gasym ýapywdygyny ösürmek bilen baglanyşykly almy taýdan teňki ykdysady seljerme işleri ýerine ýetirilip Türkmengaz Döwlet Kanserine tapşyryldy. Şeýlekem häzirki wagtda institutyň hünärmenleriniň akallaqy gadan benzin öndürýän zawodda ýyllyk kuwatlygy 6000 tonna izobutan öndürmäge niýetlenen desganyň hemde Balkan vilayetinde täze döwrewap gasym toplumy gurmak baradaky desapky teňki ykdysady alym seljermäniň üstüne degişli işleri alyp barýanlyklar barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, puwdugyň serişdirer binýadyny artdyrmak bilen baglanyşykly 20 çörli maýa goýum tasamalarynyň biriniň dünýäde iň iri galkynç gaz känini tenagat taýdan özleşdirmekden ibaratdygyny bellädi. Onuň gorlary ýaşlar we garaköl ýataklary bilen birlikde 27,4 trillion kub metr hataplanýar. Ýurdumyz TV gazyň gorlary boýunça dünýäde öňdäki orny ýelap Ewraziýada ekologiýa taýdan arasy ýalňyz öňürji iri döwletleriň sanyny girýär. Energiýa serişdirlerine bolan istek ýygydarlar artar. Şonu TV gaz uglewodorod serişdirleriniň içinde iň istek bildirilýän bolar. Çünki ol ykdysady we energetika taýdan netijeli, ardan hemde ýalňyzyň ekologiýa taýdan arasy görünüşi bolup durýar. Elektroenergetika senagat ulgamy ilkinji nowatda ýönümleri giňerimli durmuş we tenagat haritlaryny, mineral dökünleri we beýlikleri öndürmek üçin çyýmar bolup hyzmat edýän neft himiýa we gazy gaýtan işleýän puwdoklary gaza bolan has ýokary istegi üpçün eder. Şonuň bilen bir hatarda ýaşaýyş jemaat ulgamlaryny TV gazyň sarp edilişi artar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şeýlekem halkara jemgyýetçiliginiň howanyň üýtgemek bilen baglanyşykly meseleler sebäpli beýinjiliklenmelerini göýdüňde tutanyňda gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmeleri, ilkinji nowatda energetika, vodorod we energiýa taşyýatlaýjy tehnologiýalar ulgamyndaky innovasiýalar, ýalňyz energetika toplamynyň sanylaşdyrylmagy hasy ösürler. Döwlet başlarymyz şonuň bilen baglykda alınıp bolýan işleri depginli artdyrmagyň möhüm gezipi bolup durýanyny belläp, bu gurda bir näçe degişli taşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow häzirki wagtda neft-gaz toplamyna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy hemde geljekki meýilnamalar barada hatabat berdi. Vice-premier 2019-njy ýylyň iýun aýynda hormatly prezidentimiziň ak bata bermegine açylyp ulanmagy berilen bir zawodyň alym we tehnologiýanyň iň täze başlangyçlary bolup durýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýalňyz energetika toplamynyň ägirtili çyýmar serişdirleriniň tenagat hemde almy kuwatynyň bolmagy netijesinde milli ykdysadyýetymizde esasy orunlaryň birini eýleýänini bellädi. Bu puwdakda almy tehnik kösüşiň iň soňky gazananlarynyň ýöňde bar tehnologiýalaryň iň döwrewap tehnikalaryň ulanmagy ýurdumyzyň tenagatynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ösmegini üpçün eder. Türkmenistanyň dünýäniň energetika bazarlaryna eýleýän oruny pogtalandyrar. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz häzirki wagtda dünýäde ýeketek bolan TV gazyň ekologiýa taýdan arasy sintetik benzini öndürýän teýtin zawodyň gurulmagynyň ähmiýetini bellädi. Büyük kärhana Türkmenistanyň eksport mümkinçiliklerini epesli giňeltmäge ýardam eder. Hormatly prezidentimiz kärhanada alınıp bolýan işleri hemişe göýdükçükde saklamagy, benziniň halkara öňlerine laýyk gelmegini mundan meýlekde üpçün etmegi tapşyrdy.
Döwlet başlarymyz şeýlekem puwdugyň düwrebap kärhanalaryna işlemek üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak meselelerini hemişe üns bermegiň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz ýönümçük işleriniň ýygyderli düwrebaplaşdyrylyp, olaryň kämil tehnologiýalara dayanýan, şonuň ýanynda almy taýdan esaslandyrylan çözgütleriň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet bermegiň zerurdygyny aýratyn belledi we bu wagtda degişli taşlyklar berdi. Hormatly prezidentimiz puwdugy ösürmekde öňde durýan möhüm wezipeler ýerine getirmekde üstünlikler arzu edip birden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz dik uçurda aýlanyp, paýtagtymyzda muqaddas garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky gurulşyk işler bilen tanışdy. Döwlet başlarymyz Aşgabat Türkmenabad ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň gurulşygyny we onuň çägini ýaýwanlandyrylan işler synlady. Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgertmeleriň ilertilýän ugurlarynyň biri ulug kommunikasiýa düzümini düwrebaplaşdyrmakdan we ösürmekden ibaretdir. Yergelenine billep geçtik, hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda taslamany 3 tapgyrda amala aşyrmak gözüňde tutulýar. Taslama laýyklykda awtomobil ýoly Türkmenistanyň çäklerinden geçen ýük taşamalarynyň möçürini artdyrmagy we tiýizleşdirmäge gönükdirilendir. Aşgabat Türkmenmaşy ýoly bilen birleşmeginiň netijesinde ýurdumyzyň günnogar sebitini onuň merkezi bilen birleşdirýän awtoban ýük awtologlaryna Türkmenmaşydaky halkara deňiz portuny göni çykylgany üpçün eder. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň Demirgazyk künjeginde gurulşygy tamamlaýyş tapgyrda alınıp balýan kottejler toplumyny synlady. Paýtagtymyzyň ilaç üçin üýet bolşy bayramçyk sowgadyna uruljak bir toplumda adamlaryň erşetli ýaşaýşy, amatly din jalmak üçin ähli zerur şertleriň döredilmegi, milli liderimiziň üstünlikli durumşa geçirýän döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişini hemişe bir gözegçilikde saklap, raýatlarymyzyň ähli amatlyklaryň hüzürini görüp ýaşamaklar üçin döredilýän oňaýly şertler, ýöňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrmak hemde ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek bilen baglanyşly meseleleri hemişe aýratyn üns berýär. Soňra hormatly prezidentimiziň dikuçary paýtagtymyzyň işgürlük merkeziniň esasyny düzýän Kaşan Garagum mehmanhana toplumynyň ýerleşýän ýeriniň üstünden ögrüm etdi. Bu ýerde Garagum mehmanhanasy bilen bir gatarda häzirki zaman Seýilgäk toplumy we şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň talaplaryna dolu alaýyk gelýän düwrebap ýerasty geçelge bina edilýär. Bilişimde ýaly hormatly prezidentimiziň taýşygyna laýyklykda ýerine getirilýän işleriň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi, disgalaryň belirlenen möhletlerde gurulup ulanmaga berilmegi möhüm talap bolup durýar. Şonlukda disgalaryň gurulşygyna alınıp balýan işler bildirilýän talaplara laýyk derejede bir jaý edilýär. Häzirki döwürde özüniň 140 ýyllyk şanly toýuny daglandyrýan Aşgabat öz üçin täze bilentliklerine tarap bedi wady bilen anamly gadam urýar. Şonlukda şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň täzeçil usuly sanly tehnologiýalar arkaly amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz uçuşyň barşyny paýtagtymyzyň ajaýyp günjekleriniň birinde gurulşygy batly depkinler bilen dowam edýän Aşgabat Tögda toplumyny ýerine getirilýän işlerini synlady. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen bina edilýän we muqaddas garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän bir toplumda tögda we hyzmatlar ulgamynyň işini ýola goýmak, telekeçleriň alyp barýan işlerini döwrüň taramda laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça giňmeçli işler ýaýwanlandyryldy. Bir ýerde tögda we hyzmatlar ulgamyny alyp barmakda, medeniýetli din jalşy guramakda dünýäniň iň gowy tejribesi işin ulanlar. Şeýlelikde häzirki döwürde düwrebap tehnologiýalary ornaşdyrmak ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan okunly öýtüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Taslama laýyklykda bir toplumyň çäginde bina edilýän disgalarda diňe bir häzirki zaman sewdasyny guramak, talaba laýyk hyzmatlary ýola goýmak üçin eýsem halkara ähmiýetli işgür duşuklaryny geçirmek üçin ähli zerur şertler üpçün edilýär. Munyň özi arkadak prezidentimiziň tagallasy bilen şäher gurulşyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine toplumdaýyn we häzirki zamanyň taraplaryna laýyk derejede çemilişilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Soňra hormatly prezidentimiziň dikuçary paýtagtymyzyň günorta künjegine tarap ugraldy. Döwlet başlarymyz şäheriň gözel künjekleriniň birine ýerleşýän arkadak mehmanhanasyny bu künjekde bina edilen disgalaryň öz bolşy tazaşygyny synlady. Ýurdumyzda ýöňde barjy tehnologiýalary işin ulanmak, tazaşyklyk we oňoýlylyk adamlaryň awadan durmuş üçin ähli şertler döretmek ýaly meseleler şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Men Türkmenistан döwlet kanseriniň ahallaky gazyn benzin öndürýän zawodynyň direktory Sappaýew Döwran geldi. Şunu hormatly prezidentimiziň
Bizim zavodumuza gelip görmegi, bizim işimiz bilen tanışmagi, bizim armamızı vermegi. Uli buýsonç döretdi. Bizim başymyzy göwe getirdi. Ahallaki gazdan benzin öndüren zavody bugun yerli hünärmenler tarapyndan dolandyrylýar. Sanzy ýyl bundan öň hemmämiň bilişimi ýaly sada kelin öz oturan fähraý toprakda şular ýaly ösen teknologiýaly döwrewap inkamil enzamlar bilen enzamlaşdyrylan dünýäde ýeketak zawodyň gurulyp ulanmagy berilmegi. O ýerde de bizim zähmet çekmemiz uly buýsonç bolupdyr. Hormatly prezidentimiň şular ýaly döwrewap ösen teknologiýaly zawody gurup bermegi. Bizim yerli hünärmenlerimiň, ýaş hünärmenlerimiň tejribesiniň artmagyna getirýär. Ahallak gazdan benzin öndüren zawodynyň önüm hil görkezleri boýunça Ýewropa standartlarynyň talamyna laýyk gelýän Eko-90 benzini bugun Ýewropanyň bir näçe döwletler tarapyndan uly islew bilen alınıp gidilýär. Goňşy döwletler bolan Owganistan, Gürgistan, Özbegistan ýaly döwletler tarapyndan islew bildirilýär. Şular ýaly döwrewap, ýokary hilli, ösen teknologiýaly zawody gurup ulanmagy beren üçin hormatly prezidentimize köp sagoltynlar aýdýar. Hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak, ýyl ýurt ýakbytly, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri hemişe rewaçlyklara betlensin. Ben Murat Eyberdiýew, 380 pult operatory. Ýa şuň gün Mähriman prezidentimiziň şag adamy biziň zawodymyza düşdi. Hormatly prezidentimiz gelip biziň armamyzy ýetirdi. Herimiziň ýanymyza gelip biziň alyp barýan işlerimiz barada, giňişlerine gyzyklandy, biziň maşgala durmuşymyz barada, alýan aýlyklarymyz barada. Bizim hormatly prezidentimiz biziň alyp barýan işlerimiz barada, giňişlerini görüň berdik. Mähriman arkadamyz bizimle şuň ýaly zawodlarda işlemekde, şuň ýaly dünýä dereceli zawodlarda işlemekde döredýän şertler bar. Oňa da köp zawodlar aýdýar. Dünýäniň iň bir kämil zawodlarynyň, teknikanyň bir ösen zawodlaryndan gurulan zawodlarynyň biri. Sintiz benzinimiň hem daşary ýurtda alyjylary ören köp. Şuň ýaly şertler döredip, bize bir şuň ýaly ýerlerde işlemäge, zähmet çekmäge döredip beren şertler üçin hormatly arkadamyza köp zawodlar aýdýar. Jan zawodlaryny tutýan tutumlarymyndan beýlägim rowaj alsyn. Şuň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary, Ýokary Gözegçilik Idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň we Kazakystan Respublikasynyň premier ministri Askar Mamin bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Onuň şäherlerini sowda, ykdysady we insanperwer ulgamlardaky iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Dürli ugurlarda iki döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlyk hasam puturlandyrmak boýunça Türkmenistanyň we Kazakystanyň prezidentleri tarapyndan gazanylan alanlaşyklaryň amala aşyrmagyny aýratyn ünserli. Şunun bilen malykda taraplar hususan sowda gatnaşyklarynyň anyk ugurlaryny we görnüşlerini aralyp maslahatlaşdylar. Hem de ykdysady ulgamda Türkmen-Kazak hyzmatdaşlygynyň anyk tassamlary boýunça gepleşikler geçirmek üçin iki ýurdun wekilletleriniň özara saparlarynyň gurulmagy babatda alanlaşdylar. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna taraplar hökümetara derejesinde gatnaşyklaryň ähmiýetini nyktamak bilen olary ýygyderli dowam etmäge taýýardyklaryny bellediler. Ahal balkın daşoğuz levap hemde mar welahatlarynyň häkimliklerini maslahatlar geçirildi. Olarda hormatly prezidentimiň 19-njy maýda sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollary kesgitlendi. Welayat şäher we etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleriniň, welayat derejesindäki idara kärhanlaryň ýolbaşlarynyň we beýleki degişli adamlaryň gatnaşmagyna geçirilen maslahatlar ýokary iş jeňligi bilen tapawutlandy. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ähli ugurlary boýunça edilmeli işler hakynda gurrun etdiler. Owa Senaat toplumyna Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylynyň galla uragyny ykjam taýýarlyk görmeň, her bir işi ýürüýtemeýin nama laýyklykda ýerine ýetirmegiň möhümdigi bellenildi. Galla ýygnajy kombaýnlaryň bökdönüşde işlemekleri üçin olary ýene derejede gözden geçirmek, ýygnylan hasaly harmanhanalary daşaýan awtouloglary bir kemse taýýarlamak möhümdir. Galla kabul edýän harmanhanalary we ammarlary möhüme taýýarlamak boýunça da zerur işleri ýerine ýetirmeliler. Owa çekişi bellenlen möhletlerde tamamlany. Olara ýokary derejede ýygyk etmeň, ösüşde uny tutmagyň ekinleri ziýankeşlerden ygtybaly goramagyň gök we bagçy ekinleriniň ýer almanyň bol hasyny kemale getirmegiň we olaryň hasyllygyny ýokarlandyrmagyň wezipeleri barada da maslahatlarda gurrun edildi. Ýer ýerlerine mineral dökünleri ile üpçün etmeň wezipelerine de ünsüz çekildi.
Su akavalarını, su koşuluk ditkalarını gözöçülükte saklamaň bolardy. Awatlyş işlerini geçirmeň ähmeti, ekrançylyk medeniyetini ýokary galdyrmagyň, su we yer serişdelerinden almesasa peýdalanmagyň, gallaçy ýerler bilen hasaplaşyklary öz wagtyna geçirmeň ähmeti barada noktaly belenildi. Her günleriň her bir portatyna ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenmeginiň kepilleri diýip maslahatlarda çykyş edenler belediler. Şonuň ýaly maslahatlarda ýüpe gurçuklaryna ýokary derejede ýydyk etmeň hemde piýläniň bol hasyny kemale getirmeň wezipelerini de aýratyn ünslerli. Hormatly prezidentimiň ýürüýte kararlaryna hemde o özgörtmelerine laýyklykda bina edilýän ditgalarda işleriň anyp baryşyna dol sejelme berli. Şany garaşdyrmanyň 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanmagy berilmegi gözüňe tutulýan ditgalarda işleriň gurulşyna aýratyn ünslerli. Olar bellenlen möhletlerini ulanmaga berilmeliler. Hemde hil derejesi boýunça aýratyn tapatlanmalylar. Şunda hiç bir iş ünsden düşürmeli däldir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi, ykdysadyň ähli ulgamlaryna meýnamalaryň berji aýdylşy, öňümçilik podoklaryna sany ulgamyň ornaşdyrylyşy dogrusyny aýtmak bilen maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar milli liderlerden bu wagtda ähli şertlere döredip berýänine üns çekdiler. Bu wagtda wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge doly mümkinçilik berýär. Şu aýda bary bolan şany seneleri, hususan soňky dawaralaryny belläp geçmeň wezipelerem maslahatlarda üns berilen meselelerin biri boldy. Bu wagtda işler aýratyn gözöçülükde saklanmalylar. Hemde şany seneler adamlaryň köňül kuýseglerine laýyk derejede gurulmalylar diýilip çykyşlardan otaly. Vilayet hakimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösünmeň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça anyp balýan işlere, bilim, saglyk, goraş, medeniýet we sport ulgamlaryna işleriň gurulşyna, iýun aýyna geçirijek medeniýet kepdeligine göwnüje taýýarlyk görülüşine, hormatly prezidentimiň odal beren tawşylyklarynyň ýerine ýetirilişine, çağalaryň tomutky diň jarşylaryny guramagyň wezipelerine ünslerli hemde wezipeler kesitlerini. Maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Şugun Sewda Senat idarasynda geçirilen Aşgabatyň dostlaşan we dogonlaşan şäherleriň ýolbaşlarynyň halkara vizion maslahaty şanly sene Türkmen paýtagtynyň 140 ýyllygyna başlandy. Sanly ulgamyň mümkinçiliklerini ulanma arkaly geçirilen bayramçylyk forumuny dünýäniň dörli döwletleriniň, goňşy hemde beýlek sewitleriň paýtagtlarynyň we şäherleriniň dolandyryş düzümleriniň ýolbaşlary gatnaşdylar. Türkmen tarapynyň wekilleriniň çykyşlaryny bellenşi ýaly maslahatyň şanly seneleriň öň sirasyny şolsany Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygyny wessenen ýylla geçirilmeginiň uly manysy bar. Weza maslahat görnüşine geçirilen forumuň marşyny Aşgabatyň dostlaşan hemde dogonlaşan şäherleriniň häkimlikleriniň we beýleki degişli düzümleriniň ýolbaşlaryny hemde wekilleriniň çykyşlary dinlenli. Maslahata Kabullon, Baku, Albuquerque, Pekin we Lançow, Tendo, Ankara we Stambul, Daşkent, Nur-Sultan, Bişkek, Moskwa we Sankt-Peterburg şäherlerinden hemde Astrakhan oblastynyň Vena, Kishinew, Yerevan şäherlerinden wekiller gatnaşdylar. Çykyş edenler hormatly prezident bilen şeýlede ähli türkmenistanlary Aşgabatyň 140 ýyllyk bilen tüýsürekden utlap, ikrar edilen parahatçylyk döreji merkez hökümine ähmiýetli ornuny, umumy awadançylygyň we rowaçlygyň maksatlaryny kybap gelýän halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge goşýan goşuldyny bellädiler. Baý taryhy geçmişi bolan hemde tehnologik ösüşleriň we innovasiýalaryň merkezine eýe bolan Aşgabatyň milli liderimiň alyp barýan dünýä giňişligine garaşdy beýtarap Türkmenistanyň belend awraýyny şertlendiren dörejilikli işleri we daşary syýasatynyň dawrlanmasynyň alamatlygyny tally. Aşgabatyň dostlaşan hemde dogonlaşan şäherleriniň ýolbaşlarynyň halkara maslahatynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar döwlet başlanmada forumy geçirmek üçin şertleriň dördülenligi hemde netijeli sewit we halkara gatnaşyklaryny ösdürmekde berýän hemme taraplaryň gollugy üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Hemde Türkmenistanyň prezidentine alyp barýan giňerimli asylly işlerini täze üstünlikler ardy etdiler. Hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna ýurdumyz oňyň bir taraplyk derejesini esaslanýan hemde umumy behwediň hatirasyna netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönükdiren daşary syýasy ugry ýezgidere durmuşa geçirýär. Aşgabat şäherine şol ugruň oýlanşykly, öňden görjülükli beýan diýmek bolar. Aşgabat paýtagat şäher hökümini ikrar edilip, bu ýerde dostlyk we dogunlyk, parahatçylyk, söýjülik hemde hoşniýetli goňşulyk, mehmanperwerlik we insanperwerlik ýörlügeler dawarlanýar. Hormatly prezidentimiň Jewher paýhasyndan dörep tutuş dünýäde ilanlaşdyrjy merkez hökümine giňden tanalýan paýtagtymyň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli gymmatly sowgat bolan Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabyň tanışdyryş dawarasy ýurdumyzda ýokary guramaçylyga eýe boldy.
Balkan vilayet Balkanava şäher äkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklarını Balkanava şäherindäki vilayet kitapxanasynyň öňündäki gözel meýdançyda geçirilen dabara mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň ýaşyl neslin wekilleri, medeniýet we synaw diýişgärler hemde talipler gatnaşdylar. Bayramçylyk ruhyny wetsenen dabarada çykyş edenler arkada prezidentimiň täze eseriniň durmuşdaky wajyp ähmetini aýratyn ünçekdiler. Akşegerim Aşgabat adly kitaby okan her bir okuji gözel paýtatymyň baý taryhy, şöhratly şu güni hemde nurany geljegi bilen içkin tanışmak bagtyna eýe bolýar. Täze neşirde uswatlyk bilen ýerleşdirilen hemde ak mermerli binalara arkaly Guinnessiň bütün dünýä rekordlar kitabyna münasip orny alan paýtatymyň gül keşfiniň beýany bolup durýan suratlary synan etlenip okuji garaşsyz hemişelik beýtarap diýanymyň ykdysady kuwatyna meden durmuşdaýdan gowonurjy ötüşine ýeni döwür ýola dol göz ýetirýär. Bu täze kitap berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň watansöýji, belend ahlakly ýurdumyň üstünliklerini ýüregi bilen buýsanyp ýetilýän şeýle belend sekbetlere münasip goşunt goşmagy maksat edilýän nesilleri terbiýelep ýetişdirmekde bakatyna ýetip bolmajak gollanma bolar. Balkan vilayet medeniýet müdürlüğiniň sungat usatlary, vilayet ýürüýte sungat mekdebiniň wekili talip ýaşlary ýerine ýetiren şirin aýdymsalary, milli tanşlary bilen ýürekleriň töwründen çykýan şeýle alkyşly sözleri mukamlarda beýan etdiler. Olaryň eýsilmez joşgyna wetsenen çykyşlary, dawratnyjlaryň toý şatlygyny artdyryp, her bir çykyş dowamly ýanglanýan el çarpışmalar arkaly garşylandy. Mehreban akademiyanyň beýik tutumlarynyň insanperwer döwlet siýasatynyň agardyklaryň amala aşýan şäheri bolan gözel Aşgabatyň Türkmenistan parahatçylygyň anlaşmaň watan ýylynyň muqaddas garaşdyrmamynyň tarihi ýetiren aýdymsallar Balkany ýerleşdirmeden bagtyar durmuşymyzda bolan eýsilmez söýgü buýsanjynyň özboşly beýany bolup ýanglandy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bayramçylygy münasibetli arkadaň Ak şäheri Aşgabat adly döwletçilik bäsešiniň jemleýiş tapgyry uly ruhwentligi wetsendi. Ol Türkmen döwlet neşriýat gollugy Demokratik Partiýanyň fiýaty geňeşi Magtym Murady Naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan guruldy. Halkara açık internet olimpiadasynda ýeňiş azanan Ýaşyl Kakaýew adyny Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň taliplerini syýlamak dabarasy şaly seneleriň çäreleri bilen goşdy. Mälim Moşýaly Russiýanyň Ýoşgarala şäherindäki bilimiň hiline gözegçilik baradaky Ilmi Barlyk institutynyň guramagyna geçirilen Halkara açyk internet olimpiadasynda bu ýokary okuw mekdebiň talipleri altyn medallaryň 11-sine, gümüş medallaryň 5-sine, bürünç medallaryň 4-sine munasip boldular. Alman wätleşik talipleri öz başdak pikirlenmegi, işlemegi, dersleri çuňur öwrenmegi hemde nazaretde alan bilimlerini tejribede ulanmagy höwes sürýär. Talipleriň ilmi gözlegleri giňden çekilmegi, başarjan wekilli ýaşlary ýüze çykarmagy mümkinçilik berýär. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiň Mehriban käbesi Oglawat ejen işläp bejeren kurtasynyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine gowşurma münasibetli geçirilýän medeni köpçülik çäýleri giňermeýe bolýar. Milli amal haşam sungutynyň ajaýyp eseriniň hormatly prezidentimiň Mehriban käbesi Oglawat ejeňiň sünnäle bejeren nepis kurtasynyň Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine gowşurulmagyna bagyşlanyp ýurdumyzyň çarygyny geçirilýän dabaraly maslahatlar giňerme eýe bolýar. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiň Mehriban käbesi Oglawat eje biziň ählimizde nusgalyk zinanlar. Oglawat ejeňiň türkmen zinanyna mahsus salihatlygy, kanagatlygy, maşgary ojagyna goýparlygy, el işlerini ussatlygy, aýratynam ýaş gelin gyýlarymyz üçin görelli mektebidir. Mehriban Oglawat ejeňiň nagyşdyr keşdeleriniň her biriniň özüne çuňur manylara jemlegenligi, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine syýahaty gelýän gelin gyýlar, zinanlar uly buýsançylyň belleýärler. Şol nagyşlarda düýpsiz umman, göz ýetmez dünýä çuňur many ýerleşdirilen, belenişi ýaly tikin tikip, keşde gaýamak aňsady işdäl, oňa iňe bilen guýy gadan ýalam diýilýär. Şeýle nepis el işleriniň muzeýe gowşurulmagy halkymyzyň medeni hazynasynyň ösmegine uly goşunt bolup, maddi mirasyň giňden wagt edilmegine de ähmiýeti bolýar. El hunerli Oglawat eje milletiň medeni ýol ýörelgesini dowam edýän, ony mundan beýlegem kämilleşdirmäge ymtylýan gelin gyýlarymyz üçin uly görelli mektebidir. Ýaşaýyşymyzyň ruhy sütündir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Dinany Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde uramaklarına hormatly prezidentimiň Mehriban käbesi Oglawat ejeňiň bejeren kurtasynyň
Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeyine gowşurulmagy münasibetli. Milli miras genji hazina atly maslahat geçirildi. Milli mirasymyzyň ösürilmegine hormatly prezidentimiň tawallasynyň uludaw çykyşlarda aýratyn nagtarly. Eni mamalarymyzyň eli işleriniň terbiýeçilik ähmiýetiniň ululugy çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Gadymky milli mirasymyzyň giňden wagda edilmegine amala aşyrgan işler üçin hormatly prezidentimide hoşarlyk sözleri beýan edildi. Ýurdumyzda ýylyň talibi döwlet bilim bäýatleşiginiň jemleji tapgary dowam edýär. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň bilelikde yglan eden bu bäýatleşigine gatnaşýan zehini talip ýaşlary dowam edýän okuw ýylynyň dowamyny bilimleri özleşdirmekde, ilim we dörejilik işine, medeni we sport babatda gazanan netijeleri, degişli urlarda okuýup başarnyklar boýunça baýrakly orunlara dalaş edýärler. Hormatly prezidentimiň bilim ulgamyna durmuşa geçirgen özgörtmelerini netijeli dowam etdirmek, edid watanmyda arkada prezidentimizde çyn ýürekden wepaly, iň täze tiltimatly injamlarda işlemäge okuýuply, döwlet dilini we daşary ýurt dillerini bilgen başarjang, anyk maksatly ýokary okuw mekdepleriniň tariflerini ýüze çykarmak, gollamak, olaň alan bilimlerini durmuşda uranyp bilmek enligini açyp görkezmek hemde geçmiş taryhymyda halkymyzyň baýsyny gotuny söýgüsini açyp görkezmek bäýatleşigiň esasy maksatdyr. Aşgabat şäheriniň 140 ýyly münasibetli geçirilýän dürli bäýatleşikler halkara çäýerleri Türkmenistanyň hoşniýetli dostlugyny gatnaşyklaryna hemişe ıgrarlygyny tasdiklaýar. Bayramçylygy başlanan çäýerler hormatly prezidentimiň belent maksatlary gönükdiren işleriniň rowaşlanmasynyň özgörüşli beýanyny urlýar. Şeýle-de Aşgabat Selgäki bilen Özbegistanyň doganlaşan şäheri bolan Daşkendiň Aşgabat Medeniýet Ýaş Selgäkiň aratyna geçirilen Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyz, Täjikistan, Türkiýe respublikalarynyň medeniýet we sunat işgärleriniň aratyna göni video aratyny çykarkaly dörejilik duşugy geçirildi. Bu şäher Aşgabatyň doganlaşan şäheri Albuquerque'den we Awstriýa türkmen jemgyýetiniň wekilleri gatnaşdylar. Watanmyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýylligi hem Aşgabatyň şanly 140 ýyllyk bayram münasibetli geçirilen bu duşugy Türkmenistanyň dostlugyny, ymtanperwerlik, hoşniýetli goňşulyk ýörelgelerini agrarlygynyň aýdyň futnamatyny urly. Akşeherimiz Aşgabat şäheriniň şanly 140 ýyllyk toýunyň giňden bellenmegi biziň garaşly watanmyzyň awraýyny hassa belende öterýär. Bu şähere gatnaşçylar Türkmenistanyň käzirki günni dünýäniň dürli ýurtlary, şol sany ýakyn goňşulary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze derejede çykandygyny aýtdylar. Şeýle özüşler dowatlykly ýurtlaryň anamly gatnaşyklaryny hassa giňeltmegi, häzirki döwrüň ruhyny kybap gelýän baý many mazmun bilen üstüniň ýetirilmegi netijesinde gazanlandygyny aýratyn mellediler. Aşgabatyň şany 140 ýyllyk toýy we Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygy münasibetli hormatly prezidentimize we bütün türkmen halkyna aýdylan gutlaglardan soň Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň medeniýet we sunat işgärleri çykyş etdiler. Dörejilik duşugyna gatnaşanlar halklaryň arasyndaky dostlyk we bedýän aýdym taýlary çykyşlaryny görkezdiler. Gozaşyny atyrlan jümüşinden alyp gaýtýan baý ruhy hemde taryhy meden mirasy, milli däpleri aýawly saklamak we giňden wagda etmek bu maksatlar türkmen halkyny tewit boýunça ýurtlaryň halklary bilen paragatçylyk we ilalaşygyň, ötüşiň we rowaşlygyň bähridine dostlukly gatnaşyklary we hoşniýetli goňşulyk pugtlandyrmak babatda olaň özara etlegini birleşdirýär we ýakynlaşdyrýar. Dörejilik duşugynyň akyryna oňa gatnaşylar halkara derejedäki şäheriniň dünýä halklarynyň medeniýetini we sunuwatyny ösdürmäge, medeni hyzmatdaşlyk has ýokary derejede çykarmaga, şeýle-de Türkmenistanyň we dünýä döwletleriniň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hasy pugtlandyrmaga ýardam etjekdigi barada bir pikire geldiler. Aşgabat şäheriniň wasp edýän iň gowy aýdymlary döretmek boýunça yglan edilen bäýatleşiň ikinji tapgyryny jemlemek dawaraty geçirildi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlanan bu dawara şowkunly häsiýeti betlenmek bilen uly konsert maksatnamatyny öz içine aldy. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne paragatçylyk we ananşmaň watan ýenşiga arasyna geçýän şu ýylda ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagyşlanyp gurulýan bu dörejilik bäýatleşigi ýygy watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şany 30 ýyllyk dawralarynyň çäklerine geçirilýän azaýyp wakalyň gataryna münasip orna ýa bolýar. Bäýatleşigi ýurdumyň belli şahyrlarynyň kimde höwesiň döredeji ýaş şahyrlaryň sözlerini we zehilli kompozitorlaryň saatlaryny döredilen aýdymlar bilen çykyş edip, meşhur estrada aýdymçylary, hemem tant toparlary, şeýle-de sadanlar, toparlar gatnaşdylar.
yerine yetirilen aydımlan aatları ıglan edilenne, olon eklitinin dine Aşgabat diyen sözden uğralmagam, yurdumuzun baş şehrinin waspının dillerde desana, sağlarda mesana öğürlöndüğüne şayatlık ediye. Yanlanan aydım sağlar, mehraban arka dağımızın egzilmez zehinden dören ak mermerli Aşgabat'ı olan buysınç ve gonç duygularına bay oldu. Aziyanın merjen şehri hükmünü bütün dünyada ıkrar edilen payitahtımızın bakı juwan kim gölleri gamıştıryan oğudan keşvi, tüy süröklerden qaynap çoğuşup çıkyan belent ve pek duygular ve yakımlı mukamlar bilen wasp edildi. Aşgabat'a bağışlanıp iyidigiderli yerine yetirilen azayip aydımlar, halkımızın öz ediz ve mehriban payitaht şehrini canı teni bilen söymöw başaryanlygyny, kemen payitahtymyzyň ähli taraplayın şeýli belent derejeleri yetmeginne, hormatly prezidentimizin ummaty tagallalarynyň bardygyny bellediler. Gahrman arkadağımızın adyny alkışlar we hoşalyk duýgulary aydymlaryň içinden er sargaç bolup geçdi. Emin agdalary bätleşige gatnaşylan çykyşlaryna baka berenlerinden soň olong iň münasiplary inniki tapgarda çykyş etmek üçin saýlanyp alındy. Bätleşiň konsert maktatnamatynyň ahyrynda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerini we mehriban arkadağımyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedowyň sadyny döredilen Ak şeherim Aşgabat diyen aydymyň konserde gatnaşçylar tarapyndan bilelikde agdybirlik bilen yerine yetirilmegi bätleşiň jemleýiji bölегine görüldi. Bu aydam gahrman arkadağımızın yiti dekinin Ak şehrimiz Aşgabat'ın misalında on binagerlik keşfi taýdanna, dörüjülük uğru oýunça da nusguluk derejede aydın yüze çıkanlığının beyanı bolup ýanglandy. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji maýda saat 20-den 21-nji maýda saat 20-nji boljak wa barady. Türkmenistanyň Howa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyna Askemrut Howa bolup Demirada Kunmatardan tiýde sekunda 8-13 metra ýetýän şimal ufer. Howa gejesine 17-22 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna az bulut Howa bolup Demirada Kunmatardan tiýde sekunda 9-14 metra ýetýän şimal ufer. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az bulut Howa bolup Demirada Kunmatardan tiýde sekunda 9-14 metra ýetýän şimal ufer. Howa gejesine 17-20 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna azken bulut Howa bolup Demirada Kunnordan tiýde sekunda 9-14 metra ýetýän şimal ufer. Howa gejesine 16-21 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna azken bulut Howa bolup Demirada Kunnordan tiýde sekunda 8-13 metra ýetýän şimal ufer. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut Howa bolup Demirada Kunmatardan tiýde sekunda 9-11 metra ýetýän şimal ufer. Howa gejesine 20-22 gradus maýl, gündüzüne 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 20-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda Howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meçhurynyň kadydan 10 göterim artma bilen baglanyşykly. Howa şertlarynyň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýan passyny, Howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasla ura geýinmegi maslahat berýär.
Mehriban illeşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenlik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüni, ata watanymyzy Türkmenistan ýakly bagatlarda düşer etsenýär. Ýakly düşen özünni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,